Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2015-nji ýylyň 13-nji ýanwary hepdäniň sişenbe güni Pragadaky studiyada siz bilen men Sehra. Habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölügünde. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Pakistany söýüşçülere garşy görüşmäge çağırdy. Bu barada taýýarlan maglumatymyzy Birleşen Ştatlaryň resmiýeti söýüşçülere garşy görüşüň agyrdygyny we onuň soňuna çykardan entek ýerdigini hem sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanda Türkmen Telekom döwlet kompaniýasynyň idare kärhanalar üçin hödürleýän internet hyzmatlarynyň narhlaryny gymmatladygyny barada habarçymyzyň taýýarlan maglumatyny Häzirlik sınırflardyň ýuridik şahslar üçin ýokary galdyrlar. Liwap vilayatyny otly diýilýän hyzmatlar üçin diýilip, otly biletleriniň bahasyndan başga da goşmaça tutumlaryň tutulýany barada habarçymyzyň berjek maglumatyny biletlerde görkezilmeýän şol tutumlaryň mukdary 1-2 kämahal 3 manata çenli baryp ýetýärdi. Okuwçylaryň mekteplerdäki naharhanalarda nahar iýmek üçin käbir degişli resmiýleriň okuwçylardan pul toplaýandygyny aýdýan daşawudly ýaşaýjynyň berjek gürüňlerini Stolovayna zastavit etip girzi, on adam 2 manat almaly. Ve beýleki maglumatlar dinläp bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölügine geçmeden öň günüň täzelikleri bilen tanış bolun. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Pakistany Islamabada regiona we Birleşen Ştatlaryny hopawanlayan söýüşçi toporlara garşy görüşmäge çağırdy. Ol bu barada 13-nji ýanwarda Islamabadda Pakistanyň milli howpsuzlyk boýunça maslahatçysy Sartaj Aziz bilen geçiren bilelikdäki medeniýet ýygynyny belläp geçdi. Kerry Pakistanyň Demokratik Waziristondaky islamçy söýüşçilere garşy ençeme aýlap geçiren harba kampaniýasynyň ähmiýetli bolanlygyny aýtdy. Emma ol söýüşçilere garşy görüşüň agyrdygyny we terörden entek ýerdigini sözüniň üstüne goşdy. Pakistanyň we Awganistanyň Taliban hereketi hakkany guramasy Laşkeri Tayba ýaly beýleki terrorçylykly toporlar Pakistana we onuň goňşy ýurtlaryna we Birleşen Ştatlaryna howp awandyrmagy dowam etdirýär diýip Kerry bellidi. Islamçy söýüşçüler tarapyndan Fransiýanyň Charlie Hebdo satirik jurnalyna edilen hüjümden soň jurnalyň ilkinji gedek çapdan çykýan sanynyň baş sahypasyna Muhammed Peýgamberiň karikaturasy ýerleşdirilýär. 14-nji ýanwarda satýa çykarjak Fransuz jurnalynyň daşyna ähli kişi bagyşlanyny diýen söz başy ýerleşdirilipdir. Fransuz jurnaly şu hepdeki sanynyň 1 million nusxasynyň çapdan çykjakdygyny ma'lum etdi. Şol bir wagtyň özünde jurnalyň şu hepdeki sanynyň bir näçe dile terjime edilmegine araşylýar. Bu jurnalyň adatçy her hepde 60 000 nusxasy çapdan çykýar. 7-nji ýanwarda ýaraly adamlar Charlie Hebdo satirik jurnalynyň Parijdaky baş binasyna hüjüm edip 10 adamy öldüripdiler. Mesir'in suudu yurdun önkü prezidenti Hosni Mubarak'ın pul oğurlamak bilen bağlanşıklı hükümünü yatırdı ve onun işine gaytadan qaralmağını tavşırdı. Mubarak'ın pul oğurlamak bilen bağlanşıklı hükümü onun türmede saklanmağına sebep olan yeketek hükümdür. 86 yaşlı Mubarak dövletin seri işlesini öz bähwidine ulanmak maksadı bilen milyonlarca Amerikan dolarını oğurlamakda günäli tapılıp geçen ýylyň may aýynda 3 ýyl türme tutsaglygyna hüküm edilipdi. Onun oğulları Gamal ve Ala 4 ýyl türme tutsaglygyna hüküm edilipdi. Ýöne 13-nji ýanwarda Misir'in Kassasiýon suudy Mubarak'ın suud işi bilen baglanşykly kanuny proseduralaryň talaba laýyk ýydarlanmandygy barada karar çykardy. Misir'in harby keselhanasynda 3 ýyl türme möhletini ýerine ýetirýän Mubarak'ın tutsaglykdan boşadylmajakdygy barada henüde çenli maglumat berilmeýär. İran'ın prezidenti Hasan Rohani Nevit'in halkara bahasynyň pete gaçmagynda Nevit'i öndürýän beýleki ýurtlary aýyplap, olar bu äden ädimlerini ökünürler diýdi. Rohani bu barada 13-nji ýanwarda İran'yň bu şäherini eden çykyşyna beýläp geçdi. Geçen ýylyň iýun aýyndan bäri halkara bazarlarynda Nevit'in bahasy öňküsinden 60 göterim pete gaçdy. Muňa Nevit'in önümçiliginiň artmagy hemde Ýewropada we Aziýada Nevit'e bolan islegiň azalmagy sebäp boldy. Nevit'in halkara bahasy hususan noýabr aýynyň ahyrına pete gaçdy. Nevit'in bahasynyň pete gaçmagyndan İran ejir çekse, bilýäňizmi, Saud Arabystany we Kuwait ýaly Nevit'i öndürýän beýleki ýurtlar İrandan hem has köp ejir çeker diýip Rohani öz çykyşyna belläp geçdi.
Qırgızstanyň günortasyndaky o şäherinde 60 Qırgız raýatyny Siriýadaky islamçy söwüşçüleriň tarapynda söwüşmäge uğratmakda guman edilen Qırgızstanly adam ýurdun sülçüler tarapyndan soraga çekildi. Qırgızstanyň Milli Howpsuzlyk boýunça Döwlet Komitetiniň medeniýet wekili Rahat Sulaýmanowyň 13-nji ýanwarda Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä 21 ýaşyndaky şüpheli Türkiýanyň Istanbul şäherinde kireýin alanjagyny hakyna tutulan söwüşçüleri tranzit geçirmek üçin ulanypdyr. Sulaýmanowyň aýtmagyna görä şüphelinin kakası öz oğlunu Qırgızstana getirmek üçün Türkiye sapar edipdir ve onu Qırgız sülçülerine tavşırıpdır. Maglumatda şüphelinin kakasının Qırgızstanın hukuk koruyucu organının önkü ofiserde bellenýär. Qırgızstanın ve Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlarynyň resmileri şeýlede Kavkaz regionunyň we Russiýanyň ýolbaşçylary özleriniň ýüzlerçe raýatynyň Islam döwleti atly söwüşçü toporyň ýa-da Siriýadaky islamçy güýçleriň tarapynda söwüşýändigini habar berýärler. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatın käbir möhüm habarlary bilen tanış bolňyz. Olar taýýarlap diqqetiňize ýetiren men Sähra Gulamnaby. Saatlary kesmeden soň habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçýäs. Ýa habarlardan belläp geçişmede ýaly Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Pakistany Islamabada regiona we Birleşen Ştatlaryny howp awanlayan söwüşçü toporlara garşy görüşmäge çağırdy. Bu barada kärdeşim Gödeliň taýýarlanyp giňişräk maglumatyny dinläliň. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Pakistany ýüzenip Günorta Aziýa tebitine regiona we Birleşen Ştatlara howp salýan söwüşçü toporlara garşy görüşmäge çağırdy. Kerry bu barada 13-nji ýanwarda Islamabadda Pakistanyň milli howpsuzlyk boýunça maslahatçysy Sartash Aziz bilen geçiren medeniýet ýygnynyň dowamynda aýtdy. Kerry Pakistanyň Awganistan bilen serhetleşýän Demirgazak Waziristan tebitinde islamçy söwüşçülere garşy geçiren bir aýlyk harby operasiýasynyň möhüm bolanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň resmiýeti söwüşçülere garşy görüşiň agyrdygyny we onuň soňuna çykardan entek ýerdigini hem sözüniň üstüne goşdy. Kerry Pakistanyň we Awganistanyň Taliban hereketleri Haqqani ulgamy Lashkar-e-Tayyiba ýaly toporlar Pakistany onuň goňşularyna we Birleşen Ştatlary höküm salmagyny dowam etdirýär diýdi. Ol sözüni dowam etdirip bu toporlaryň gitdigiçe ilerlemän gaýta tersine taryhyň tozanyny süňmegini gazanmak biziň hemmämiziň borjumuzdur. Bu agyr bir iş. Bu entek yerine yetirilen ok diýdi. Aziz Pakistanyň harbiýlarynyň geçiren operasiýasy netijesinde Haqqani ulgamynyň infrastrukturasynyň dolulygyna ýok edilendigini aýtdy. Aziz olaryň bu ýerden te Awganistany çenli hereket etmek mümkinçilikleri dolulygyna ýok edildi diýdi. Aziz Pakistanyň güýçleriniň ýakyn geljegi içinde terrorçylyga garşy operasiýalarynyň dowam ettiriljekdigini aýtdy. Kerry 16 dekabrda Taliban söwüşçüleriniň Peshawar şäherindäki bir mektebe eden hüjümünden soň bu okuw jaýynyň täzeden işläp başlamagyna gowy baha berdi. Şol hüjümde aglawasy çağılar bolan 150 töwereg adam öldürildi. Gürrüňe gidýän okuw jaýy ýurdun beýleki mektepleri bilen bir hatarda 10-njy ýanwarda işläp başlady. Peshawar edilen hüjümden soň Pakistan fitneçi söwüşçüleri gowy ýa-da erbet diýen toporlara bölmejekdigini ma'lum etdi. 13-nji ýanwarda da Aziz Pakistanyň hiç kimi ileri tutman ähli söwüşçülere garşy görüşjekdigini aýtdy. Kerry 10-njy ýanwarda Hindistanyň saparyndan soň Pakistana bardy. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnelik programmamyzy Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Ma'lum bolşaly şu ýylyň başyndan Türkmenistanda dollaryň bahasynyň gymmatlymagy netijesinde käbir haritlaryň, hyzmatlaryň bahasynyň hem ýokary göterilendigini habar beripdik. Türkmenistanyň gelip bolşan soňky maglumatlary görä internet hyzmatyny hödürleýän Türkmen Telekom döwlet kompaniýasynyň hem ýurtdaky edara kärhanalar üçin hödürleýän internet hyzmatlarynyň bahasyny ütgedendigi, ýagny gymmatladygyny aýdylýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urbanyň berjek doldurak maglumatyny dinläliň.
Türkmen Telekom döwlet kompaniyasy 2015-nji ýylyň ýanwar aýynyň 1-nä milli manatdan $50 bolan hümmetiniň üýtgänligi sebäpli internet hyzmatynyň edara kärhanalary üçin narhlarynyň üýtgedilendigini habar berdi. Öz resmi saytyna yerleştiren bu bildirişinde Türkmen Telekom internet hyzmatlary üçin $50 tasdiklanan narhlary Türkmenistan Merkezi Bankynyň şol sene üçin belli resmi hümmeti boýunça milli manatda amala aşyrjakdygyny ma'lum edýär. Başga saýtlarynda dolduran galmagy bilen Türkmen Telekom'un ýuridik şahslar üçin internet hyzmatlarynyň narhlary hem ýokary galýar. Şol bir wagtda da fizik şahslar, ýagny ýöneköy raýatlar üçin entek narhlaryň öňkülüginde galdyrjakdygyny Türkmen Telekom'un müşterilere hyzmat ediş ofisinde aýtdylar. Häzirlik şu narhlar diňe ýuridik şahslar üçin ýokary galdyrlar. Mysal üçin, mundan döwlete degişli idara kärhanalary üçin sekundda 2 megabit tezlige çenli çäklendirilmedik limitsiz aýdysal internet tarifiniň aýda tölegi 5.000 manat bolan bolsa, indi 5.339 manat tölemeli bolar. Döwlete degişli däl idara kärhanalary üçin edil şunun ýaly tarif boýunça öň 6.250 manat tölemeli bolsa, indi 6.674 manat tölemeli. Türkmen Telekom'un Türkmenistan online ulgamynyň bölünip berilen kanaly boýunça info kanalyň kärendesiniň narhlary hem ýokary galypdyr. Bundan öň döwlete degişli idara kärhanalary üçin sekundda 1 megabit tezlikli internet aragatnaşy üçin aýlyk tölew 5.625 manat bolan bolsa, indi 6.006 manat tölemeli. Döwlete degişli idara kärhanalary üçin edil şonuň ýaly hyzmatyň bahasy öň 6.750 manatdy, indi 7.208 manat tölemeli. Ýerine aýtsak, ýurtda ýokarda alynan hyzmatlar diňe Türkmen Telekom döwlet idarasy amala aşyrýar. Beýleki provayderlerden munyň ýaly hyzmatlary satyn alyp bolanok. Şol bir wagtda hem Türkmen Telekom'un koýdurulýan internet hyzmatlarynyň bahasy beýleki döwletler bilen deňeşdirilerine gymmat diýilip hasaplanýar. Bu döwlet kärhanasynyň käbir tariflarynyň aýlyk төлewleri $31.000 hem ýetip bilýär. Mysal üçin Türkmenistan online ulgamynyň bölünip berilen kanaly boýunça info kanalyň sekundda 100 megabit tezlikli tarifiniň aýlyk tölegi $31.045 durýar. Türkmen Telekom'un çäklendirilmedik aýdysal internet hyzmatynyň ýuridik şahslar üçin tarifleri barda aýdylanlar döwlete degişli idara kärhanalary üçin iň pes tezlikli we arzan sekundda 2 megabit tezlikli internetiň aýlyk tölegi $1525. Gymmat we iň ýokary tezlikli sekundda 10 megabit tezlikli tarifiniň aýlyk tölegi bolsa $3164. Şol bir wagtda hem Türkmen Telekom'un fiziki şahslar, ýagny ýöneköy adamlar üçin hödürleýän internet hyzmatlarynyň bahasy soňky 1-2 ýylda arzanlady. Onun müşteriler için hüdürleyen çäklendirilmedik ADSL hyzmatynyň sekundda 128 kilobit tezlikli tarifiniň ilat üçin aýlyk tölegi 100 manat. Emma beýleki tarapdan Türkmen Telekom'un sekundda 265 kilobit we sekundda 510 kilobit tezlikli çäklendirilmedik ADSL internet tariflarynyň bahalary degişlikde 250 we 600 manat bolup, ilat köpçüligine o diýen eletler. Türkmen Telekom döwlet elektr aragatnaşy kampaniyasy 1993-nji ýylyň 7-nji aprelinde döredildi. Türkmen Telekom ýurtda aragatnaşyň ähli görnüşlerini hödürleýän ýekete kampaniýadyr. Habarçymyz Murat Gurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Türkmen Telekom döwlet kompaniýasynyň idara kärhanalar üçin hödürleýän internet hyzmatlarynyň bahasyny gymmatlatmagyny siz nähili araýarsyňyz. Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak üçin biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Lewap vilayetinde bolsa otly biletlerini satýan kassalarda otlyda edilýän hyzmatlar üçin diýilip, ýolagçylardan otly biletleriniň bahasynyň başga-da goşmaça tutumlaryň tutulýanyny habar berilýär. Şol bir wagtyň özünde de otlyda edilýän hyzmatlaryň talaba laýyk däldigini otlyda sapar edýän ýolagçylaryň käbirleri belleýärler. Bu barada Lewapda habarçymyz Osman Hanlyýew şeýle maglumat taýýarlady. Geçen yıl Türkmenistan'da otlu biletlerinin bahaları 2 hisseden gowrak gymmatlapdy. 2015 yılın ilkinci günlerinden başlap bolsa, demir yol kassalarında şol gymmatlan bahaların üstüne de goşmaça tutumların goşulup uğralandygyny käbir ýolagçylar aýdýarlar. Biletlerde görkezilmeýän
şol tutumlaryň mukdary 1-2, kämahal 3 manata çenli barıp ýetýär diýip, özüne Allah berdi diýip tanadan bir iýildeşimiz tasdikleýär. Häzirki wagtda Mardan Aşgabatda çenli 11 manat alýan bolsa, häzir 13 manat alýar. Mara çärçewe çelli ýene 3 manat üstesine goşmaça baha tölenýär. Muny kasan işgärleri ýene de biziň hyzmat ediş bahamız 30% götürüldü diýip jogap berýärler. Ýöne biletleriň bahalarynyň ýokarlanandygyna, kämahal onuň üstünde de hyzmat üçin goşmaça tölegiň alınýandygyna garamazdan demir ýol wagzallaryndaki otlaryň üstündäki ýolagçylar edilýän hyzmatyň hili belin gowulanok diýip söhbetdeşimiz belleýär. Hytaý Halk Respublikasyndan Türkmenistana ilkinji tapkyrlarda getirilen ýolagçy wagonlarynyň käbiri eýýäm hatardan çykypdyr. Olaryň käbirinde hajathanalar, ýyllyk, sowady şulgamlary kadaly işlänok. Käbirinde bolsa gaýnak suw hem ýok. Otlaryň içinde edilýän hyzmatlar gaty häzir erbet. Sebäbi ahyrky gezek men otla menenimde öňkü ilkinji gelden wagonlar goşulypdyr. Wagonlaryň içinde hajathanalar ýok, gaýnak suw ýok, çay içerýäni çay gaýnamaýar. Käbir wagonlarda suwam ýok. Suw bolsa hem az mukdarda akyp durandyr. Köp wagonlaryň hajathanalar ýapykdyr. Bu näme diýip soranyňda nähili wagon verilse biz şol hylam hyzmat etýär diýip jogap berýärler. Ýurdun demir ýollarynda ýolagçylary köseýän ýene bir ýagdaý bar. O da uzak aralyga gidýänleriň otlynyň üstünde naharlanmak meselesi. Çünki ýolagçy otlarynyň hiç birinde wagon garwanyşhanalar, iň berkisi azyk önümler satylýan ýörite dükanjyklar hem ýok. Aşgabat Daşgoz, Aşgabat Türkmenbaşy, Aşgabat Amuderiýa aralyklaryna gatnaýan we 18-20 sagatlap ýöreýän otlarda da şeýle. Onsoň ýolagçylar otlara azyklaryny ýanlary bilen alyp münmäge ýa-da wagonlara aýlanyp şol harytlary satýan daýzalaryň hyzmatyndan peýdalanmaga mejbur bolýarlar. Daýzalaryň hödürleýän önümleri bolsa, bazardyr dükanlardakydan ençemesse gymmat, hili we howpsuzlygy bagatda da hiç hili kepillendirme ýok. Türkmenistana her ýyl täze ýolagçy wagonlarynyň olary elektrik energiýasy, gysyna ýyllyk, tomsuna salkynlyk bilen üpçün etmäge niýetlenen ýörite wagonlaryň, lokomotivleriň onlarçasy satyn alınýar. Ýöne ýylyň käbir aýlarynda otlara bilet tapmak ýeňil däl. Onsoň ýolagçylar otlaryň üstünde hyzmat edilerinden geçen barmaly menzillerine aşyp bilseler kaýyl diýip Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan käbir ýolagçylar belleýärler. Habarçymyz Osman Halifiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, otly kassalarynda biletleriň bahasyndan başga-da goşmaça tutumlaryň tutulmagyna siz nähil araýarsyňyz? Bu barada siz nähil tejribeleri başdan geçirýärsiňiz? Bu barada bize gurrun beriň, öz garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Ýa hem belläp geçmeýärli biziň metbuat e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimize haturadyň. Habarlar günnelik programamyzda Daşowuz vilayatynyň gelip goşan maglumatymyzy bilen dowam etdirýäs. Daşowuz şäherine käbir mekteplerde gurnaly naharhanalarda okuwçylaryň nahar imäge mejbur edilýändigi, okuwçylardan ýani olaryň razyligi bolmadan mejburi ýagdaýda pul toplanýandygy aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde mekteplerdäki käbir naharhanalarda berilýän naharyň hiliniň hem talaba laýyk dälligini Daşowuz şäherinden özüni sonu diýip tanışdyran öý hojalykçy Zenan aýdýar. Ol bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçysy Soltan Açylwa gurrun berdi. Mekteplerde gurnalan naharhanalarda okuwçy çağalary nahar ýemege mejbur edýärler diýdiňiz. Nähili ýagdaýda şolary mejbur edýärler? Stolovayna zastavit etip girzi, on adam 2 manat almaly. Nöçün dese bulan mugallimler bilen dil biriktirip, mugallimlerini kollap kuvatlap koptu. Şu stolovayna özlerini ötürmek için çağalanı zastavit etip koptu. Şunu bize şunu güçümüz yetmeye netmeli stolovaya. Barlar yediredi, yoklar kaçsa şu mugallime bize de kıygırıya. Şu tayda çağaňyz
Näçe saat okuýar şol azyk şoň azygarça wagt geçýär şolarda da. Yok, azyka onu wagt gitmeýär, içine bize somkesine näme çörek berýäs, kant berýäs, oý berýäs, özü bir 4 saat okuýar. Acykmýar. Üýe gelip nahar pişe, nahardan ýeýär, bargan bilen emez, ýegen bilen materialena bolup ýatdyr. Şunun için biz şuna koyacaklar, 1-2 märte 7 atrilyon oldu. Şunun için biz berjekler şunu. Gerektel üyde yesin şunu. O mektepte yedirjekler men. Yedirip kesel oldu çağalarım. Şunun için yedirjekler, diňe üye gelip yesin. Acıkmaya bagala. Naharhananyň bisere naharlaryň asortimenti nähili? Şotaýda nähilek naharlar bisirler çağalar üçin? Çağalar üçün somsa pişe, anın ýaly näme biskit mi, sütlaş mı, oşum kalan naharlarını koşýyla şuňa. O duran ýymyrtalanan berýele. Osun çağala atryny boýundan bolýar. Çömçi diýeler, çömçiden hem durup haladenkde goýa atryny ne ola bir gün ötse. Osun makron etiye makronam durup durlanýar haladenkde erteňiz ýene şunu işletip berýeler. Osun çağala atryny kesel. 2 märte kesel oldu, alyp kaldım şunun için çağamı. Gerektel köpsen şunun ýaly. Bahalary el ýetermiş olaryň çağalary el ýetermiş biserilip berilen naharlaryň bahasy. Bahasy oňa diýmeýän üçin desen naharlary oňa del. Oňa diýmidem. O beren pılına o naharlarını üyde yesedem bağalanı, çağalanı, kanını doyu. Lekin ördeki iyimitler yaxşı der. Doğru gelmeye bizlere. Üçün kalan naharını koşan üçünem men yaktırmayan şunu. Diýäňiz şol günde şoňa eline 2 manat bermeli diýäňiz. 2 manat çağı üçin köp dälmi? Endi çağı üçin köp dälmi? Yetmegene lekin köp. Nüçin 1 manat bolsadan bize uju yok. Nüçin ayma-ay oturýas, ayma-ay nämisine yetirmeli onu çağalanı üstü başına zatına 2 manata meni güçüm yetmiyor. Yeterleri var beriye men yetmedi şunun için men kuwatym yetmeyen için men şunun ýaly şu zatına aýtyp duranım. Çağalarım kesellik ölse o kesellensem okula pulny nereden alýar? O 2 manat beremen dep näçe okulda pul çykyp getýär mende. Şunun için koýberjek del. Naharlar kymmatrak bolýar da şeýlemi? Naharlary kymmatrak, lekin kymmat bolan bilen şu 2 manata diýmeýär. Sen onu 2 manata bileňizmi? Näçe ýymyrta alyp ýeýän, dogry dälmi? Onu somsasyny ýelip, bunu şorwasyny ýep, bunu makronyny ýep, çağala kesel ole. Ondan men 2 manata ýymyrta alyp bergenim oňatdyr. Tanepistan bolmaly şeý naharhanalaryň üstünden gödöwçilik etýän. Şular gelip aýlanan okmaýa bolmasa enatalar, şular ýalyk çağalar atrawleny bolan halatynda tanepistan täzede ýüz tutmagy ýokmy şeý? Ana şunuň naharlary gowy däldi. Sanstansaga hiç kimem göz tutmuyor. Ne için dese o mugallimler çağalara azar veriyor. Şunun için yüz tutmuyor. Tutan bilenem ulanı pul veriyor da ağzını bastırıp yürüyor. Mezbur kömek yok. Bize yüz tutuyor tutmuyor. Nire varsakan biz sözümüz yürümüyor. Şunun için bize korkuyuz. Şunun için bağalarımıza azar vermesin, okutmuyor koymasın. Erten çağalarımıza yetenden keyin her xeyli gepler aytalı mugallimler. Misal için bize bariyas ecesimiz bize de divana diye ne tek? Misal için näçe saatdan soň şotaýda çağalar naharhana girip naharlanmaly bolýarlar ýa-da mektebi oturunan soň 4 saatdan soň ýa 2 saatdan soň nälik naharlanýar? 3 saatdan soň naharlanýar. Şunu zasset edele. Şunu iýmeseden bar bolmasa ejiň alyp gel diýele. Barsaň şöyle gep eşdiň şunun için barmagynym ýaxşy diýen, barmaýan şunun için. Habarçymyz Sultana Çylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, käbir mekdeplerde nahar üçin diýilip okuwçylardan mejburi pul toplanmagyna siz nähili araýarsyňyz? Bu mesele dogrusunda siz nähili tejribeleri başdan geçirdiňiz ýa-da geçirýärsiňiz? Bu barada bize gurrun beriň, biz hem halk köpçüligine ýetireli. Munyň üçin biziň Moskwadaky 7926 236 04 55 telefon belimizden peýdalanyp bilersiňiz. Şeýlede biz şun ir bilen biziň Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzyň okuyjylaryndan siz mekdeplerde mejburi pul toplanma bilen baglanyşykly nähili tejribeleri başdan geçirdiňiz diýip soradyk. Häzir okuyjylarymyzyň bu soraga alyran käbir jogaplaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebook'ta nazaratly okuyjymyz remont diýip alýadylar. Nahar üçin alýandyklaryny şu wagt eşdim. Emma gen galmadym, dogrudur diýip öz tesirini belleýär. Şemşadatly beýlek bir okuyjymyz sınıfyň gapysy döwülse-de okuwçylardan pul alýarlar. Oglum 5-nji sınıfda okuyar diýip öz garaýşyny jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire geçek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir garaýşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isteseňiz, sizi Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmağa çağırýas. Bu lomlarda bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz.
Habarlar günnäli programmamyzy Türkmenowan serhediniň golaýyna bolup geçen wakalary deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Demirradyk Owganstanyň Türkmenistan bilen serhetleşen garkyny etrawynyň ilatynyň biziň mülkümüz diýip hasaplayan dawaly territoriýasynda Türkmenistanyň garym gazmagyny dowam etdirýändigini bu etrawyň arçyny we owa geňeşiniň başlygy Gulam Resul Qaryadar habar berýär. Türkmenowan serhedindäki soňky ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň Kawla habarçysy Şamerdan Guly Muradiýanyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Demirgazyk Awganstanyň Jowzjan welaýatynyň garkyn etrawynyň arçyny we owa geňeşiniň başlygy Gulam Resul Qaryadar Türkmenistan Amderýanyň ortasynda dören adada garym gazyp hem gaçy galdyryp tikenlisem oturdup başlady. Häzir şu işine dowam berýärmi? Şol işine Türkmenistanyň adamlary garymny gazyp otuýar, hale sim tykıp gelen ýok, hasta şol etýän bilendini çiğilini edip gelip otuýar kobla tarapdan. Şu mesele bilen bagly bir hökümet topary bardy garkyna soň türkmen ýaşulary bolup Awgan resmilerini görjek diýdiňiz. Ol netije berdimi? Kabuldan geldik diýip Jowzjan welaýatynyň sonra öz hökümetimiziň adamlarynyň gelip getiriň şol Türkmenistanyň garymny gaçylaryny gözleri bilen görüp hemme zatlaryny golaýdyr gitdiler. Indi olar aýdyp gitdi bizlere. Bizler mana şol eden işlerimizi Awganistan hökümetiniň soraý weziranyny iltip berjekdik. Ol adamlar şol gepleri alyp gitdi. Billere wagysat hem söz berip otyr, muny inşallah ahyryny görek bir kanuny çeşertdi. Öz hökümetlerimiziň aýtýan gepi kanuny çeşenden anasy bolmaz diýip billere söz berip otyrlar. Ýöne hali bir bolup duran iş ýok. Türkmenistanyň garym gazyonlary hali wezifasyna dowam berip otyr. Türkmenistan arada Amderýanyň Awganistan tarap kynaryny garkyn etrawynyň deňinden berkitip bermek boýunça kömek etmegi teklip etdi. Şu gurda Türkmenistana hem kömek zat boldymy? Hala hazıra gelen ýok. Ýöne garkyn hakimligiň adamlary hemmeler bir näçe wagtlar biller köpden köp bir begenşip berdik. Türkmenistan goňşy hemsaýamyz wada edene men taklip benderden başlap hamyaba barynça Amderýanyň kynaryny sillere iş edip kaçıp berjek diýip şonyan sözler aýdan bizler şol sözler juda gowunyp hoşallyk edip ýörtüp hemme garkyn halky bolup bizler bilemiz bu gepler näme üçin garaýatyk kaldy ýa Türkmenistanyň hökümet tarapyndan garaýatyk kaldymy ýa öz hökümetlerimiz tarapyndan ýa bular köşeden ýokmy bizler onu bilip bilemiz ýok. Türkmenistanyň eger gurşap bermek üçin bolsa şonuň kargerlerini çağırmaklygyny bizler garaýş etýär. Türkmenistan eger kömek etmedik bolsa, Awgan hökümeti hem kömek etmeýän bolsa, Amderýanyň kynaryny berkitmek üçin siz özüňiz näme alad etýärsiňiz? Bizler mana diýenler, Wezaret Enerji gelip billeriň şorda tokarýamyda birlik buzy handa tokarýamyda birlik buzy dinar karýamyda birlik buzy berkirenti. Buzularyň 80% işlap 20% elimizde dut. Indi mana şuň gelip 15 metr gaçymyzy derýamyzy gaýtaryp aldy hem 15 metr haýat edip getiriň spili bir gaç edip otyr täzeden öz örlenmez. Eger billere hökümet hemkarlyk etse şol suwy hem gaýtarsak billeriň handaty karýamyz bilen dinar karýamyz suwdan nijat tapjak. Şol eden işimize hem dinar handatydan bir 15 000 jüritler elimize gelendir diýip çokatýar. Türkmenistan işlap berýän ol bir reside döwlet hem saýamyz, ol bir kudretli döwlet, ol has bu billere netije berjek. Eger bolmasa öz hökümetimiziň kömek berse hem biller özlerimiz işlejek, şu tolkuny juda düşgün. Eger Awgan hökümeti billere garaşyk edip otursa hem garkyn uslanlygymyz elde durmaklygy mümkin. Türkmenistan henidem Amderýanyň kynaryny berkitip bermekde ýardam eder diýen umydyňyz barmy? Türkmenlerde bir nakıl var. Musulman adamın levzi halal, eti haram. Levzeden. Biller sondan umutlanıp yor, sonu kurşap verse deyip. Sözünde durur diyor. Biller eğer Türkmenistan sözünde dursa hem serhat biller. Türkmenistan tarafı bunlar bahis. Adam oymaz biller Türkmenistan bilen hemkarlık edip inşallah serhatımızı ana edip saklap oturur. Polisi serhadimiz var, mana böyle arbekimiz var, ne polisi millimiz var. Hemmele şu serhadımızı Türkmenistan talanı öttüye bilen serhatımızdan şakada bir şikayet tapandadır. Indi hem farkın bile ortalığından inşallah Türkmenistan bir şikayet hem tapmaz. Biller ona hiç vakt nuskan yetirmersem. Kawla kawarçymyz Şamerdan Guly Muradiýanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Türkmenowan serhedinde bolup geçen wakalar barada Adatlyk radiosy ýygyderli maglumat taýýarlaýar. Sypdyran maglumatlaryňyzy adathabar.com web sahypamyzda okap, ol ýerde öz pikir araýşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistanyň garowum.info arkaly girip bolar.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnelik programmamyzy geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.